Kim aýol? Ol neme maýdajygymyz. Waý ýene ýokmy? Ýene ýok. Eý menä haýran galýan eý şoňa. Özem bar-a düýnem gijä galdy, öňňünem gijä galdy. Şony aýdýan-da. Ine, bu günem gijä galypdy. Ene geldi. Agalar, aý agalar, üýşüler-dejik dagalar. Aý. Nädýäň-aý? Salowmaleýkim agam. Seň derdiňden ýaňa üýşüp bolanok-ow bu taýyk diýene. Günüň günaşasy gijä galyp gelýäň işiňe. Haý, oňa derek irräk gidýän-ä. Aý, bir zat taparla bi. Agam näme diýsene? Hä. Bu gün men sizdenem ir gelmelidim. Hawa. Ýöne ol dördünjimiz bar-a, Hä. Çary. Aý, şo wagtda bar-a, şahyr boldum, goşgy ýazdym diýip. Hä. Men aýtdym oňa şu wagt meň wagtym ýok. Şahyrlar nä duşuşyk geçirýär diýdim. Şeý diýsem menem barjak diýýär. Goý. Sen näme diýdiň? Baraý diýdim. Aý diýmeli ekeniň-dä how. Bar wagtymyz alar. Bar wagtymyz alar. Aý indi diýdim-dä geler häzir. Sen-ä boldy oňardyň how. Aýtmaly däl ekeniň-a. Wiý! Hä. Şoň bir kejir häsiýetem bar how. Wah. Wiý. Hawa, kejir. Hä. Kejir. Näme diýdiň diýsene. Näme diýsene? Hä. O bar-a. Goşgy oka diýseň-ä okanok. Hä. Okama diýseňem okaýar. Bö-hä, şeýlemi? Häzir geler welin bar-a. Hä. Geler welin. Aý, goşgy oka-da goşgy oka bolalyň. Hä. Onuň bar-a, öz-özi kejirligini tutardy bar-a. Dogrudanam. Gider. Hä, okajak däl, okajak däl ýeri ony bar onda gider. Hä, gider. Hä, güldüre başlap. Saňa man güldürişdirip aýlap, gijä galaýdym öýdýäň, bagyşlarsyňyz, bagyşlar meni. Hany, hany göni goşgy oka ura. Göni Göni goşgudan goşgudan başla. başla. Hawa, goşgudan başla. Başla goşgudan. Hä, özem bar-a, täze goşgy bolsun. Ol könegiňem bize Aý, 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 bir saglyk-amany soraşalyň-a. Saglyk-aman soň soraşarys. Bu goşgudan. Hä, Täze goşgudan. Sen goşgyma suwsadyňyz, hä? Hiç hili gerek däl. Suwsansyňyz. Men, Goşgy aý, gowy bolsun. dur-a. Men goşgyma suwsan bolsaňyz, Erbet suwsadym. men size okap berjek gäle şona. Şo, sen goşgy okasaň, Okarsyň. men saňa al eliňi. 100 müň manat berýän. Goşgy okadammy? Hä. Beýlede biri okamasaň 200 müň manat berjek diýdi. Hany bol Beýlemi? okasana bol. bol. Hany Okajak gäle, okajak gäle. Okajak gämi? Näme saglaman soraşma, goşgy okamaýan men. Okajak gäle. Ha, ýok. Okajak gäle bar onda. Bar bar. Bar. Hä, Bara gel arkaýja. Ýatdy. Ýa gowy bolaýdy. Hey, Hä? okajak aý şola. Ana ýene başlady. Okajak. Näme okaman? Ha bol onda. Siz oka diýeňizde okaman. Sarjan näme diýsene? Hä. Sen bu goşgyňy Hä. basym ine wäşiler bäsleşige geçýär. Şonda okaýsaň gowy bordy-da. Häzir bu tanymal şahyrlarymyz goşgy okajak, şony diňlemeli-ä biz how. A men näme? Men näme o şahyrlardan üýtgeşikmi? Aý. Aý Çarjan, diňle, olar bir ýüreginden syzdyryp, joşup, Menem ýürekden özleri syzdyrýan. ýazýar. A seň munyňa bir arapdan, bir şarapdan iliň goşgusyny alýaň-da, özüm ýazýan diýen. Hawa. Özi ýazarmaý. Özüm ýazýan, diňläň-ow. Täze goşgy. Hä. Aýtjak gällaý. Oka, oka, bol, Oka, oka, hany bolsana, bol, hany, bol. Gowy bolýa, okadarsan. Indi agyr bolmaz durmuşyň ýüki, sebäp biz iki. Haý, haý, Çaja, ony ol, öňler, öňler ol, toý tutulanda çakylyk bildiň, çakylyk hatynyň daşyna ýazýarlar-a. Şahyrlaň goşgusy al. Şondan goşurylan-ow Heý, sen şo wagtam bamaý? Ba, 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 ba. Heý, ir öwren ekeniň-ow diýen. Onda başgasy. Hany. Posa! Moda? Moda däl how. Kofe diýýär how, kofe. Kofe däl how, kofe däl, moda-da däl. Posa ine. Posa, posa. Bolýar, bolsa diňläli. Bu wagtymyz ýok biziň. Dodaklar dodagy mäkäm dişleşip. Bir gyz ýigit bilen dur dişleşip, Indi seniň alynşyňam üýtgeşik, Indi näme menden gaçýaň sen posa, Näme üçin menden aran açýaň sen posa. Erbedem däl şindi. Diňle, çagyrsaň baraýyn, hany bir geldi. Bir elim sowatly, bir elim gülli. Wah, ýaşymam-a bolupdyr 50. Ýa şoň üçin menden gaçýamyň, posa, ýa şoň üçin menden aran açýamyň, posa. Hawa, ana, şoň üçin gaçýar senden. Ýagdaýyň-a Şoň bilýän. üçin aran açýar. Ohow, Çarjan, posa, posa diýip ýörsüň. Ýaşyň bolsa ellä barypdyr. Indi sen ol posa diýip bermeli däl-de, posany ol, hol öýüňizdäki posalajyk agtyjagyňdan almaly. Hä. Ana, Näme diýdiň aga? Näme diýýärler? Indi bu ýaşdan soň goşgy ýazmagy goýaý diýýärler. Goý. Hä, goý. Men goýmalymy? Hä. Goýmaly. Şuň ýaly goşgynymy? Hawa. Ýok! Tä ötünçäm. Bu ýoldan dönmenem posa. Yzyny ýazyp geleýin, yzyny. Ana şeýtan şeý. Hany, ýörüň bizem baralyň. Ýör başlalyň. Ýör başlalyň. Anagül! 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 Näme boldy, hoja, näme boldy? Ha, bärde bir Anagül geldi. Näme boldy? Buşluk!